Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Rus medeniýeti Türkmenistan serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýandygyny aýdýar. Orsiýetiň döwlet heýetçiligine Kriýa Novosti habar agentligi gydanyň serhed goşunlarynyň serkerdeler geňeşine salgylanyp Türkmenistan bilen Awganystanyň serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýandygyny habar berýär. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygyny agza ýurtlaryň serhed goşunlarynyň serkerdeler geňeşi 14-nji noýabrda Gyrgyzstanyň Tokmak şäherine ýygnak geçirdi. Ýygnaga Azerbaýjanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Ermenistanyň, Orsiýetiň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň serhed düzümleriniň ýol başçylary, şeýle-de Orsiýetiň agylyk edýän kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň sekretariaty, Şanhay Hyzmatdaşlyk guramasynyň terrorçylyga garşy göreş boýunça regional düzümleriniň ýerine ýetirji komiteti gatnaşypdyr. Ýygnaga gatnaşyjylar Türkmenistan döwlet serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň epesli yaramazlaşýandygyny bellediler. Ol ýerde Türkmenistanyň çägine edilýän ýaragly provokasiýa wehimleri we ok atyşyklary peýda bolýar diýip Riýa Novosti Gyrgyzstanyň serhed gullugynyň başlygy Gulmira Barubaýewiň sözlerini getirdi. Neşiriň maglumatlaryna görä ýygnaga gatnaşyjylar gydanyň Awgan tarapynda ýerleşýän ýurtlaryň serhed howpsuzlygyna wehim salýan elementleri öz wagtyny aradan aýyrmak üçin bilelikde göreşmegiň derurdugyny belläpdir. Rus häkimetleri gydanyň Awgan serhedine häli şinni alada bildirip gelýär. Bir hepde mundan ozal 7-nji noýabrda Orsiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň direktori Aleksandr Bartnikov terrorçylaryň Merkezi Aziýa howp awandyrýandygyny aýtdy. Onuň sözleri ýurdun döwlet heýetçiligine TASS agentligine getirildi. Türkmen-Awgan serhediniň uzunlygy 804 kilometr deňdir. Awganystanyň Taliban jeňçi topory Islam döwleti ekstremist topory ýaly bir näçe ululuk içili toporlar hereket edýär. İýun Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy Türkmen-Awgan serhedine türkmen serhetçileri bilen Awganystan tarapdan hüjüm eden neşe gaçakçylarynyň arasyna dören ok atyşygyna 25 Türkmenistanly esgeriň wepat bolanyny habar berdi. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi soňky 5 ýyllykda ýeke gezek ol hem 2015-nji ýylyň oktýabr aýyna Türkmen-Awgan serhedine howpsuzlyk ýagdaýlary barada resmi beýanat ýaýradypdy. Beýanatda iki ýurduň arasyndaky araçägiň asudadygy aýdyldy. Şondan bir ay ödül Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew Rus kärdeşi bilen geçiren duşuşygyny Türkmenistan bilen Täjikistanyň Awgan serhedinde howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýandygyny aladalanma bildiripdi. Riýa Novostiň habaryna Gyrgyzstanyň serhed gullugynyň ýol başçysy soňky ýyllarda Awganystanyň Täjikistan we Türkmenistan bilen serhetleşýän çäklerini söwüşijileriň 70-i gulaý terror aktlaryna ýagny ýykgynçylykly hereketlere baş goşandygyny aýtdy. Türkmenistan Awganystanyň çäginden geçirilýän ýyry halkara taslamalary bil baglap gelýär. Olaryň hataryny Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi, Türkmenistan, Awganystan, Täjikistan demir ýol proýektleri bar. Gydanyň serhed geňeşiniň bellikleri top hybabatda Türkmenistanyň oňyn häsiýetlendirýän habarlary ýaýratmagynyň ýygyanyny gawat gelýär. 12-nji noýabrda Türkmenistanyň prezidenti top boýunça alınıp barlayan işleriň okkunlu depkininden kanagatlanýandygyny aýtdy. Türkmen hökümeti yaramazlaşýan we aýdylýan serhed howpsuzlyk şertleri barada henüz resmi beýanat ýaýratmady. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gödel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Türkmenawatda un satyn almak üçin döwlet dukanynyň öňünde nowaty duran adamlardan öý dolandyrjy daradan resmi nama talap edildi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysynyň 15-nji noýabrda aýtmagyna görä adamlaryň ýaşaýan ýeri baradaky bu resmi nama şäheriň dukanlarynyň birinde öňe sürilipdir. Türkmenawatda un satyn almak üçin öý dolandyrjy daradan resmi nama getirmegi talap etdiler. Şuň günden başlap nowatda duran her bir adam başyna diňe 4,5 kilogram un berýärler. Öň bu 5 kilogramdy diýip Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri 15-nji noýabrda ýerden habar beripdi. Günüň dowamında bu talabyň dukanyň işgärleriniň dälde alyjylary nowata ýazgy alýan adamlar tarapyndan öňe sürilenligi ma'lum boldy.
Bu talabın ýalňyşlyk bilen edilenligi ony söwdeger däldi, halyjylary nowata ýazga alýan adamlaryň edenligi anyklandy. Adamlar öý dolandyrjy edara baranlarynda şeýler resmi namanyň berilmeýänligini aýtdylar. Şondan soň adamlar häkimlige bardylar, emma häkimligiň hem mundan bir habardygy anyklandy. Olar öý dolandyryş edarasyna zaň edip şeýle ýagdaýlaryň öňüni almagy tapşyrdylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şäheriň dukanlarynda satywa çykarylýan unyň möçberi şu gün ören çäkli, käbir ýerlerde satylýan unyň möçberi 50 ýa-da 100 haltadan geçmeýär. Şol birakda un satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňünde jemlenýän adamlaryň nowatlary ululugyna galýar. Şunlar Türkmenawatda un nowatlarynda duran adamlaryň sanynyň 100 adamdan az bolmaýanlygyny habarçymyz bellädi. Un nowatlary Türkmenistanyň beýleki regionlarynda da emele gelýär. Soňky bir näçe ýyl dowamında döwletiň gözegçiligindäki dukanlarda unyň ençeme wagtlap satuwda düýpden bolmanlygyna garamazdan adamlar un satyn almak tamaty bilen günde nowatlara düzülmegini dowam etdirdiler. Türkmenistanda döwletiň garamagyndaky dukanlarda satylýan unyň we çöregiň bahasy döwlet tarapyndan keskitlenýär. Gytçylykdaky unyň 1 kilogramynyň bahasy 2 manat derejesinde saklanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä unyň satuwda bolmazlygyna degişli ýagdaý oktyabr aýynyň ortalaryndan beri ýurdun ähli welaýatlarynda we paýtagtynda dowam etdi. Ýa-ni ýakynda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda çöregiň diňe bir döwlet dukanlarynda dälde bazarlarda we beýleki sowda nokotlarynda hem gytalandygyny we esli gymmatlandygyny habar berdiler. Hususan Aşgabatyň bazarlarynda we sowda nokotlarynda çöregiň bahasy 1-den 5-e gymmatlapdyr. Türkmenistanda un gytçylygynyň emele gelmegine bir ýyla golay wagt boldy. Şol döwrüň dowamında döwlet narhyndan satylýan uny we çöregi satyn almak üçin talaplaryň birnäçesi giridildi. Hususan da käbir regionlarda çörek pasport boýunça satyldy. Munyň bilen bir wagtda da açyk satuwdaky daşary ýurt unynyň bahasy hem ýurtda gitdigiçe ýokurlanýar. Käbir halatlarda ol döwlet narhyndan 10 esse ýokary bolýar. Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň fonunda türkmen hökümeti buğdaýyň satyn alyş narhyny galdyrýanlygyny elan etdi. Owa we Suw hojalygy ministrliginiň maglumatynda 2019-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap döwletiň kärendeçilerden 1 tonna buğdaýy 2 esse ýokary bahadan 800 manatdan satyn aljagy ma'lum edildi. Türkmen medeniýeti şu ýyl ýurtda 1 millionddan gowrak buğdaýyň harmanlara tapşyrylandygyny habar berdi, emma sanlary tahkikleşdirmedi. Döwletiň keskitlen planyna görä şu ýyl ýurtda 1 million 600 000 tonna möçberde buğdaý hasylyna garaşylýardy. Türkmenistanda unyň we çöregiň gytçylygynyň fonunda Türkmenistanyň ýolbaşçylary milli habar beriş serýetlerine ykdysady ösüşleri wagt etmegi ýygyderli tapşyrýar. Ýa-ni ýakynda Türkmen medeniýeti türkmen telekeçileriniň çöreg önümlerini daşary ýurtlara satmaga taýýarlanýanlygyny habar berdi. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla. Gepler Azatlyk radiosu habarlar günneligimizi dowam etdirýär. Türkmenistanyň ila adarasynyň mätäç, dilegçilik edýän ýa-da hapaçylyklaryny dörýän adamlaryň görnetini köpelýän barada maglumat gelýär. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň 15-nji noýabrda beren maglumatyna görä Türkmenawatda eller taýakly uzun sýimli käbir ellerini haltaryp bir dökülýän çelekler dörýän adamlar barha köpelýär. Olar ýollaryň garasyndaky, jaýlaryň arasyndaky hapatylýan çelekleriň ýanyna barhakan görünip başlady. Ol adamlar hapa çeleklerini gyzyl lörjük edip özlerine gerek zatlary tapyp alýarlar. Köpüsi ýaşy bir çene baran adamlar mallara berip boljak gatynan, paçak göýlek tapsalar garwa alýarlar diýip Türkmenawatyň köçelerini aýlanan habarçy gurrun berdi. Onun sözlerine göre, zibil örýänler diňe azy gönümlerini näl, demir böleklerini, agaç tagty, siýmeýlek tapsalarda hozalykda bir zady yarar diýip alyp gidýärler. Zibil çeleklerini dörýänleriň arasynda orta ýaşlylar hem azal. Soňky wagtlarda bolsa yetkinjekler, çagalar hem köp gödýilýär. Bu çagalar ilki enatalarynyň ýanyna kömek edip zibil örüp başlaýarlar. Soňra öz başlaryny işleýärler. Bu hil çagalaryň hatda okuw ýaşyna ýetmedikleri hem az dälip Azatlygyň habarçysy aýtdy.
Dibil ýörýän çağalar görenne gaharlanyp, olar bir yerden kowyan adamlarda. Nefsi agyryp öýünne galan çağaçyklaryny alyp görüp goýberýän adamlarda bolýar. Men ilki çağalar dibil atylýan ýerde oýnaýan röýdüp olar kowdum. Emma soň bularyň köpüsiniň dibil gutularyna taşlanan paketler çykaryp, içinden gaty çörek, paçak, beýlek iýmit galynlaryny gözleýänlerini görüp nefsim agyrt diýip 45 ýaşlaryny Türkmen awatly denen adatlyň habarçysynda görüň berdi. Bilemok, olar bu zatlar mallar üçin ýöne ýarmaya öller üçin. Ýöne üst başlaryna, ýüz gözlerine seretseň, ol çağalaryň ýagdaýynyň gowy därligini düşünýärsiň diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Dibil ýörýän ýaşyllaryň käbir eller çyraly giýjelerini aýlanýarlar. Olaryň bir adatlyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde bu käre mejburlukdan başlanýanyny, ýyldan tonyp gürrüňini etmelileri ýaly giýjelerini işleýändigini görüň berdi. Pensiýam az, özüme ýetenok. Şonuň üçin gapdalyndan mal saklaýan. Mal ýymynyň ýanyna barar ýalylar. Onsoň taşlanan gaty çörek, paçak ýynap mallarymy, towuklarymı berýärnip 65 ýaşlarynyň Türkmen awatly pensioner adatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Dibil dörýän adamlar öňhem bardy. Ýöne beýliş bilen köplenç arak şeraba ýa beýleki neşe maddalaryny aňyna alyran. Işe yaramayan adamlar meşgullanýar diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan Türkmen awatlylar bellediler. Ýöne soňky wagtlar bu işe akyl huşy ýerindäki beden taýdan gurada adamlar hem köp baş goşýar diýip 70 ýaşyndaky Hozamrad aga aýtdy. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň Daşoğlu welaýatyna habarçysyna salgylanyp ýazmagyna görä, soňky döwürde sebitde dilegçilik edýän zirdibilleri dörüp, alyk gözleýän adamlar barha köpelýär. Olar kwartiralara aýlanyp, diňe pullal, alyk dilegçiligini hem edýärler. Mundan başga häzir köne kuşulgeýän adamlaryň dibil çeliklerini dörüp, ýer ýa-da geýer ýaly zat gözleýişlerini ýygydan görse bolýar diýip hukuk goraýjy guramanyň saýtyna habar berilýär. Türkmenistanyň ýurtdaky işsizligiň derejesi hakkında resmi maglumatlar çap edilmeýär. Şol ruwatda Türkmen prezident raýatlaryň durmuş, ýaşaýyş derejeleriniň inhas gowlananyny aýdyp, ýylata ýeňillikli bahalardan berilip gelen haritlara we hyzmatlara ilki täze narhlary ýerdi. Soňra bolsa mut hyzmatlar we haritlary ýatyrmak barada karary gol çekdi. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan. Muhammed Çeşik Demirgazyk Awganystanyň Balx welaýatynyň Daşgüzer ýa Hazar Tokay adly sebitiniň Arkbatyrlar obasynda ýaşaýar. Muhammed Çeşik ýaş gyzyny 76 ýaşly bir goja ýokturluk sebäpli guda bolýar. Gyzyny geleşdiren gudasyndan ýagny 76 ýaşly Jorapaýa adly gojadan gyzyn galyň üçin Muhammed $2000 golay pul hem alypdyr. Muhammed'in gudasy haýdylış we bölek sowatlar hem izgiderli getiripdir. Ýöne Adatlyk radiosunda Muhammed Çeşik'in ýaş gyzy Akbeýbeniň ykbaly bilen bagly video reportaj ýaýradyldy. Akbeýbeniň ykbaly baradaky video reportaj sosial media arkaly hem ýaýyldy. Şondan sonra yerli il ýaşlary Akbeýbeniň atasyna gyzyny 76 ýaşly goja durmuşa çykarmalygy barada gysyş görkezýär. Muhammed'in goňşularyndan biri hazır kabula gelen Abdullah'nyň aýtmagyna görä Facebook arkaly Akbeýbi barada video ýaýrandan soň Muhammed ýaş gyzyny 76 ýaşly goja ära bermekden boyun gaçyrypdyr. Muhammed'e yerli il ýaşlary hem goňşulary onuň ýaş gyzyny özünden onlarça ýaş uly goja ära bermeginiň nädogurdygyny aýdypdyrlar. Muhammed Çeşik ağa diýen benim bir hemsaýam bardy, şol gyzyny 16 ýaşar gyzy bardy. Şonu bolsa bir 76 ýaşar adama pata eden ekene. Ol bolsa bir habar pata edipdi. Soň bolsa hemsaýlar ama eşdip ol bol eşdenden soň ulamalar ýa moýsafetler muny melamet edipdi, häzir şiplen goýan. Munyň goýanlygynyň sebäbi bazı neferler eşdipdir, soň eşdenden soň bolsa musaýibe etdiler. Musaýibeden soň bolsa bul musaýibesi videosy Facebook'ta näşr boldy. Ondan soň hemme merdim habar boldy. Habar bolandan soň kowmlar gelip muny goýdurypdyr şiplen. Abdullah'nın aýdysyça Akbeýbeniň geleşdirilen gojasy özüne bap başga bir dul aýal bilen häzir öýlenipdir. Türkmenler ýaş gyzlaryny özünden uly goja durmuşa çykarmaly däldir. Aýal gyzlaryň hem hak hukuklary bar. Şo sebäpden ýaş gyzlaryň garry adamlara ära berilmeginiň öňüni almak boýunça ýaşullarymyz alada etmelidir diýip Abdullah aýtdy. Ana soň bol gudaçylygyny goýdurandan soň bolsa ol 76 ýaşar adamın başga ýerden bir biwany tapyp özüne pata edip şona toý edip alypdyr. Ekser ýerlerde ogan türkmenleriň arasynda şolay ýana wakalar bolýar. Näme birlenji saha bir hiller owlatlarynyň aýandasyny çotlan ýok, ikinji sam bisowatlyk sebäp bolýar, ondan soň garyplyk sebäp bolýar.
bir oğan türkmenler moysepitler bir sevada magar bolsa oğul gıylarynyň aýandasyny çotlamaly. Her ýerden eger godaçylyk etjek bolsa özüne bir münasip ýerden tapyp da gıylaryny goda bolmaly. Oğullar hem şonuň şekilde goda bolmaly. Bu ýaşaja gıyly bir garryn adamy berseler, soň bu gıylyň aýandasy harap 70 ýaşan 60 ýaşan adam ayak elden galýar da. 4-5 ýyl ortadan ötse bolsa gyz hasam jawan bolýar, soň muňa şu bilen kuwatly bir ar gerek bolýar. Oňa çyly bul aram bolsa 70 ýaşan aram ayakdan galýar, soň her türlü müşkilatlar üstüne gelýär da. Awgan türkmenleriniň arasynda da sosial media köp ulanylýar. Abdullah'nyň aýdyşyna garaganda şeýle wakalar öň köp bolýardy, emma ýüze çykman galýardy. Facebook çıkalı bäri hemme wakalar destine ýüze çykýar. Aqbebiniň başyna düşen ýagdaýdan halk ibrat almalydyr dep Abdullah belledi. Türkmenlerin arasında şurayan gepler köp bolýar. Ama bu ýaxşylyk usul bunu merdim habar tapypdyr, Facebook çykdy. Şaýat men fikir üçin başga merdimlere hem bir ibret bolsa, başga merdimler hem eşitse şundan pend alsa, yüzlerçe wakalar şeýle ýanak wakalar bir habar toy edip alandan soň eşitişýärler. Şeýle ýanak wakalar öňem bolup geçen. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen söýlen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň Balkan welaýatyny büdjet edarlarynyň işgärlerinden o hozulgy işler şol sanyny bag ekmek mewsumi bilen baglykda pul ýygnamak işler dowam etdirilýär. Azatlygyň Balkanna habarçysynyň şugun 10-njy noýabrda beren maglumatyna görä, bu ýyl büdjet edarlarynyň işgärlerinden ýygnalýan puluň möçberi öňki ýyllarda garanyna hem köpeldiripdir. Bu maglumat Türkmenistanyň hasyl toýunyň toýlanan wagtynyň ýa-da gawat geldi. Türkmen medeniýetiniň hasyl toýy barada beren habarlaryny ýurdun o hozulgyna geçirilýän özgertmeleriň ul netijeleri berýänligini ýytalýar. Emma azatlygyň yerli habarçylar bilen söhbetdeş bolan Balkanlylaryň köpüsi adamlaryň şugunlar buğday, bag ekmek bilen bagly salynýan bir kanun salgytlardan bizar bolanlyklaryny görüň berýärler. Mysal üçin Balkan welaýatynyň Ülkani öwreniş muzeýiniň, welaýat kitapxanasynyň, welaýat derejesindäki hastaxanalaryň saglyk işgärlerinden sentýabr, oktýabr aýlaryny sugunur ýygmak üçin adam başyna 20 manatdan ýygnaldy. Sugunur hasyl üçin pul ýygnalan işgärlere dillen berilen düşünürşe görä, büdjet işgärlerinden toplanan terişde sugunur ýygmak üçin hakyna tutulan günlükçilere tölenýär. Bellemeleri öňki 2 aýdan tapagutlykda noýabr aýyny büdjet işgärlerinden sugunur ýygym üçin 20 manat däl 25 manatdan toplandy. Adamlar işini ýitirmekden gorkup diýilen pul berdiler. Emma ören nägile diýip azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan kitapxana işgäri aýtdy. Ýöne Balkanyň welaýat derejesindäki edarlarynyň işgärlerini diňe sugunur üçin salgyt salynmaýar. Olar ekişden oraga çenli aralykda ýygyderli buğday salgydyny hem tölemeli bolýarlar. Dillen düşündirmeklerine göre büdjet edaralaryna terdar, bereket ýaly dänek ýany etraplardan ýürüýte yer bölünip berilipdir. Onsoň bizden şol ýerlerde ýetişdirilýän hasyl döwlet garmanyna tawsyrlýança ýygyderli pul toplanýar diýip Mollagara Süphanhanasynyň adyny aýtmalygy sorany işgär azatlyk bilen söhbetdeşlik aýtdy. O hozul vekinleri, bag ekmek bilen bagly döwletiň newt birleşiklerini işleýän işgärlerden hem pul ýygnalýar. Ul newt birleşikleriniň Gamyslyja newt, Gumdag newt we Goturdepe newt ýaly edaralaryň hersine buğday ekmek üçin ortak hasapdan 30 hektardan yer berildi. Ol yerlerde işleýän günlükçülere, suwçulara, traktorçulara hak tölemek üçin 2017-nji ýylyň oktýabryndan iýun aýyna çenli işgärlerden 7 manatdan pul ýygnaldy diýip bu edaralaryň birine hasapçy bolup işleýän işgär gurrun berdi. 2018-nji ýylyň sentýabr aýyndan ýene buğday üçin pul ýygnalyp başlandy. Ödem bu iş geljek ýylyň iýun aýyna çenli dowam etmeli. Olal her işgärden 7 manat ýygnalýardy, emma noýabrdan başlap 10 manatdan ýygnamaly edildi diýip adyny aýdylmalygyny soran hasapçy aýtdy. Balkan welaýatynyň büdjetden aýlyk alýan işgärlerinden agaç nahallaryny oturtmagyň güýzgü mewsum üçin hem pul ýygnamak dowam edýär. Tadakanyň maglumatyna görä geçen aýyň 17-sinde döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna bag ekmek üçin köpçülikleýin ýogary geçirildi.
Bizden şu günler 15-nji noýabrdaky baý ökmek üçin 5 manatdan pul ýygnaýarlar. Sebäbi meýdanlarda hamala baý ökmek işleri şinnem dowam etdirilýär diýip Türkmenbaş şäherinde işleýän büdjet işgär aýtdy. Onun sözlerine göre şäher edaralarynyň ýygnalan pullar agaç naharlaryny oturtmak üçin çykarylýan harajatlary yapmaga gönükdirilýär. Türkmenistanyň soňky ýyllarda ilatdan dürli işler üçin pul ýygnamak, işgärlere bir kanun salgyt salmak adaty bir zat aýlandy. Soňky wagtlarda bolsa ýurtda halkara derejesinde geçirilýän sport çäreler üçin hem büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Mysal üçin geçen aýda Aşgabatyň sport we orta mekdepleriniň işgärleri öz zähmet taklarynyň Aşgabatda agyr atletika boýunça geçirilen dünýä çempionatynyň bilet harajatlary üçin pul tutulanyny bilip galdylar. Bellemeleri bu tutumlar aýlyklaryň giýjigýän, alyk derman wakalarynyň ýygderli gymmatlaýan, manadyň hümmetiniň aşak gaçan şertlerine köpeldilýär. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündülügi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.